Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Günüň habarlaryny başlaýarys. Şu gün ýagny 2 oktýabrda Ursiýetiň prezidenti Vladimir Putin Türkmenistana resmi sapar edýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň çakylygy boýunça amala aşyrylýan bu sapar Putiniň soňky 5 ýylyň dowamyny Türkmenistana diýen ilkinji saparydyr. İki ýurdun prezidentiniň geçirjek gepleşikleriniň detallary nämälim galýar. Kremliň Medwed gullugy gepleşikleriniň dowamyny dörli ugurlardan iki taraplaryň hyzmatdaşlyga degişli meseleleriň ara alınıp maslahat ediljekdigini aýtdy. Türkmenistanyň habar serişdelerine umumy häsiýetli maglumat berildi. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä, ýokary derejeli duşşuklarda döwletary gatnaşyklarynyň ileri tutulýan taraplarynyň maslahat ediljekdigi ma'lum edildi. Şeýle-de Türkmen Medwedyna gepleşiklerin netijelerini iki taraplaryň dokumentleriň uly toplumuna gol çekiljekdiginiň göz öňünde tutulýanlygy we munyň Türkmenistanyň we Ursiýetiň prezidentleriniň nowatdaky duşşugynyň ähmiýetini artdyrjakdygyny belledi. Aşgabatyň we Moskwanyň arasyndaky gatnaşyklary ýakyn diýmek kyn. Aýratynam 2016-njy ýylda Ursiýetiň türkmen gazyny satyn almagyny bes etmeginden soň gaz sewdasy iki ýurdun gatnaşyklarynyň esasyny emele getirýärdi. Şol döwürden soň iki taraplaryň gatnaşyklar diňe çäkli görnüşde amala aşyryldy. Hususan geçen ýylyň Tomsyny Putin Türkmen prezidentine Aleksandr Nevski ordenini berdi. Şu ýylyň aprel aýynda prezident Berdimuhammedow Ursiýetiň LDP partiýasynyň lideri Vladimir Zhirinovskiyni Türkmenistanyň ýaşulysy diýen ad bilen hormatlady. Ursiýetiň Gazprom kompaniýasy 2016-njy ýylyň başynda türkmen gazyny satyn almak boýunça ulalaşygy bir taraplaryň ýatyrdy. Bu ýagdaý garaşsyz Türkmenistanyň taryhyny iň agyr ykdysady krizisiň biriniň emele gelmegine sebäp boldy. Dünýäde energiýa serişdeleriniň bahalarynyň çürt kesik pesek açýan ýagdaýynda Gazpromyň türkmen gazynyň ýüze gurmegi, büdjetiň uly bölegini gaz eksportynyň hasabyna düzýän Türkmenistana uly zar wurdy. Türkmen gazynyň Ursiýete aktarylmagy bes edileli bäri Berdimuhammedow 2016-njy ýylyň noýabr aýynda Putiniň Soçidäki köşgüne sapar etdi. Şol gepleşiklerdäki resmi çykyşlardan daşary Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Putinden $2 milyard möşörüne kredit sorady dip Ursiýet Medwedyna habar peýda boldy. Şol döwürde Ursiýetiň prezidentiniň Türkmenistany sapar etmegine taýýarlanýanlygy barada ilkinji maglumatlar peýda bolupdy. Emma takyk wagty görkezilmänli. Vladimir Putiniň Türkmenistany diýen häzirki saparynyň wagty bir näçe gün öňünden 29 sentýabrda ma'lum edildi. Şeýle-de bu Putiniň Türkiýe saparyna gawat geldi. Şu ýylyň başynda Azatlyk Radiosu prezident Berdimuhammedowyň türkmen gazynyň eksporty üçin Türkiýanyň prezidentinden gollu gözleýänligini we türkmen gazynyň satyn alynmagyny isleýänligini öz çeşmelerine salgylanyp habar beripdi. Bu meseleniň geljegi Türkmenistanyň we Ursiýetiň prezidentleriniň arasyndaky gepleşikleriň netijelerine bagly bolar. 2 oktýabrda geçiriljek gepleşikleriň öňünden yglan edilmedik gün tertibini türkmen owan serhetindäki ýagdaý hem degişli bolup biler. 744 kilometr serhediň ýakasyna soňky aýlarda ýagdaý dartgynlaşýar. Ursiýet tarapyndan uly alydalynma bildirilýär. Hususan soňky ýylyň dowamyny Ursiýet harby resmileri şol sanyna Sergey Shogu Aşgabady bir näçe gezek sapar edipdir. Maglumatlaryň taýýarlanýan wagtynda Putiniň Aşgabady baranlygy we iki ýurdun prezidentleriniň arasynda gepleşikleriň başlananlygy habar berildi we käbir detallar ma'lum edildi. Ýurtlaryň arasynda sewda ykdysady we howpsuzlyk boýunça hyzmatdaşlygy ýoly goýmak meseleleriniň maslahat edilip edilmänligi ma'lum edilmedik bolsa-da, Ursiýet mediýasy Putiniň Berdimuhammedow Aleksandr Nevski ordenini gowşurmagy planlaşdyrýanlygyny habar beripdi.